Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem Mekgede dawat berip gezipdi. Gözüniň öňünde ýaranlaryny urýarlar, ýençýärler, horlaýarlar. Ýasir şehit bolýar. Sumeýýe şehit bolýar. Belal Habeşi radiyallahu anhuň uly bir daş, bir adam göterip bilýän daşdy, iki-üç neferi göterip zordan, zordan, zordan getirip gursagynyň goýup, Şu gadar şikenje bolýar. Emma pygamberde edafa takat ýok, edafa pygamberde tedat ýok. Näçe ýyllap şu kynçylyklary berdaş edip gezýärler şolar. Gel, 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 9 ýyl Mekgede dawat berip gezipdi. Onlanjy ýyl dawat berip beren wagtlarynda Ebu Talip welewinke iman getirmese-de beter bir hoşkalp ynsandy diýe, Pygamber Aleyhisselamyň öz bileje agasy şoňa diýe kömekçi bolardy, pygamberimize kömekçi bolardy diýe. O wagtyky onunjy ýyl bolandan Saldehun Besetde Pygamber aleyhissalamyň agasy-da dünýeden gitdi. Indi häki kafyrlara öňküden beter mugyýet geldi diýe Pygamber aleyhissalama-da beter ezýet bermeklige. Awal ýöne kep aýtsala, gürrüň aýtsala, awal ýöne kep kakdyrsala, ýöne kebap bir täne ursala, ýöne kebap bir gapdalyndan geçip barýarka bir däne bir bolar bolmaz kep ajy kep aýtsala, emma fiziki Pygamber aleyhissalamyň aleyhine diýe emel etmerdiler diýe. Gelip ipdersinler. Üstüne bir daha oklasynla, beýle fiziki emel ýokdy diýýär. Emma wagty ki Abu Talib dünýeden gitdi, alel elan fiziki emel etmän durdy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de Mekke'de namaz okypdy. Ozam o tarapdan Abu Jahl ba, Utbe ba, Şeybe ba, Abdullah ibn Abi başlyklary şu tada dur. Pygamber sallallahu rükû gitýär, jak-jaklap Mekke'nin gapdalyny gülüşip otyrdy. Mekke bar, Mekke. Mekke'nin gapdalyndan şeýle bir tirlenjek ýer bar, aýlanylja. Şo taýy kafirleň wagtynda şolaň jelesahaýe syýasy we içtimaýynyň mekanymy çykyr, Darun Nedwe diýerler oňa. Şo taýda haý jak-jaklap gülüp durlar, pygamberimiz namaz okypdy gapdalda. Şondan birden Ebu Jehil diýdi, şu gapdalda bir däne düýe ölüp ýatyr. Kim şuny gidip getirer, garnyny şuň üstünde goýsun diýdi. Pygamberimiz üstünde. Özüňe birazjyk bassa gör şuny. Kyssa we dastan nä, bolup geçen bir hakykatçy. Pygamberimiz aýtýardy, Uzitu fillah ma lem yu'za bihi ahad. Men şu gadar Allahyň ýolunda ezýet görüldim, hiç kim men ýaly ezýet gören däldir. We uhiftu fillah ma lem yuhaf bihi ahad. Men şu gadar Allahyň ýolunda gorkuzyldym, hiç kim men ýaly gorkuzylan däldir diýdi. Şonda Abdullah ibn Abi Mu'id bedbagt adam gidip men edeýin diýdi diýýär. Gitdi diýýär şol düýäň garnyny, düýäň çelemçäş portyp aňkyp atan düýäň garnyny ýaryp, Siňekler üstüne wes-weýran, şoň garnyny çekip, çekip, çekip diýýär, bärden gözeşip dur, pygamberimiz seždä gideni şo getirip üstüne goýdy diýýär. Men sen hyýabandan geçip barýarkaň biri ühm edende nägadar narat bolýaň. Ýüzüňe zat tüýkürse, ýüregimiz ýaryljak biziň. Yzymyzdan birazjyk gürrüň edilende nägadar ýüregimiz daralýar. Emma şo Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem nägadar gyýlyk çekdi. Pygamberimiz bir uzak wagta çenli diýýär, seždede ýatdy diýýär. Soram diýýär, ony üstünden aýryp, ba tamamy itminan namazyny töketdi diýýär. Soram ýaňkylara ýüzlenip aýtdy diýýär, Ýa ma'şere Kureýş, eteýtukum bizzebh diýdi, elini şeýtdi diýýär. Eý, Kureýşiň jamaty, damagyňyzy salmana geldim men diýdi. Ýa Muhammet, ýa Muhammet, sen, sen beýle däldiň, sen beýle däldiň. Kafir-de bolsa-la, bilýärler ki, pygamberiň aýdany hak. Şul adam alajak adam däl. Allahumma aleyke bi Ebi Jehl, Allahumma aleyke bi Utbe, Allahumma aleyke bi falan, Allahumma aleyke. Pygamber sallam şonda azbezke jany ýanypdyr-a, betdoga etmän durdy diýip. Ýoham pygamber pygamber rahmat. Umuman haýyr doga edipdir, ýagny Taifyň gürrüňine geler. Emma bir wagtlar bolupdyr, janyny ýakypdyrlar. Rabi rowaýat etýär, şo ýedi nefere pygamber doga etdi diýýär. Men şolary gördüm Jeňgi Bedirde, şoň hemmesi diýýär, porsy gitmese maslyk bolup gördüm diýýär şolar. Hemmesi öldürildi şeýle.